Türkmenabatda Garasyzlyk bayramyna gabat ulansa berilmeli jaýlaryň entek dolu taýýar däldigi. Ýöne onda-da döwlet telewizionynyň bu wagtda ýasama, galp reportajlary ýazgy edýändigi bellenilýär. Sol bir wagtda jaýlar üçin öňünden tölegi geçiren raýatlar sertnamada göz öňünde tutulan sertleriň dolu bir jaý edilmeýändigini aýdýarlar. 27 sentýabrda belleniljek Garasyzlygyň 32-nji ýyl dönümine gabat Lewap welaýatynyň merkezi şäherinde 42 otogly 10 sany jaýy ulanysy bermek göz öňünde tutulýar. Emma habarçymyz Türkmenabadyň demir beton zawody tarapyndan bina edilen bu jaýlaryň aglabasynyň diňe daşynyň taýýardygyny, içiniň otoglarynyň köpsinde entegem guruluş işleriniň dowam etdirilýändigini anyklady. Ol döwlet telewizionynyň hamaly bu jaýlar dolu ulanysy berilen ýaly öňünden ýasama video reportajlary ýazgy edýändigini hem belledi. Video üçün jaýyňdyň ikotony abatlaýarlar we bezeýärler. Ýöne içiniň mebellerini jaý eýesiniň özüne satyn aldyrýarlar. Bolmasa şertnamada öý goşunyň dolu üpçün ediljekdigi aýdylýar. 4 otogly bir jaýyň esasy mebellerini satyn almak üçin bankdan 60 000 manat karz almaly boldum. Diýip mundan 2 ýyl ozal jaýyň gurulusy ýaňy başlanan wagtda 600 000 manat möçberinde dolu tölegi geçiren ýasaýjy gurrun berdi. Ol özü ýaly beýleki bir näçe ýasaýjy bilen üpçün edilmeli öý goşlary wagtynda arz şikaýet etmäge tinan sandyklaryny, emma resmiýetiň razy bolmasaňyz başga haridar taparys diýip jogap gaýtarandyklaryny we geçiren tölegleriniň hasabyna vilayatyň beýleki çetki taraplaryndan jaý bermegi teklip edendiklerini belledi. Arzyňy eşitdirjek gumanyň barmy? Olaryň şertlerine, haýwatlaryna boyun bolmaly bolýar. Ösesine de video ýazgy edenlerini jaýlary prezidentiň sowgat diýip taryplaýarlar. Dolu tölegini eden jaýlarymyz nädip birdenkä sowgat bolýar? Diýip habarçymyzyň söhbetdesi näýileligini bildirdi. Azatlyk beýan edilen bu ýagdaýlar boýunça Türkmenabadyň häkimliginden we binalaryň guruluşyny alyp barýan Türkmenabadyň demir beton zawodundan kommentariýa alyp bilmedi. Döwlet statistikalary ýurdun ýasaý jaý gorlary boýunça hakyky sanlary äsgär etmeýär. Türkmenistanda ýylatyň ýasaý jaý meselesi köp ýyllyklaryň dowamında ýiti problema bolmagynda galýar.